Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdäniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadaky studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk web-saýtyna iň köp okuranlaryň başyny Türkmenistanyň prezidentiniň kakasy Mälik Berdimuhammedow aradan çykdy diýen at bilen çap edilen habar çekýär. Türkmenistanyny Berdimuhammedowlaryň ýaz sadakalar üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar. Toy mekana ýeleri ilata 3 gün toy toylamagyň gadagan edilýändigini aýdýar. Türkmenistanyny Covid-19 ýoluganlar ýüze çykarylýar. Häkimetler düýe gassaplarına garşy görüşýär diýen at bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde iň köp okulanlaryň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenenleriň başyny Türkmenistanyny Berdimuhammedowlaryň ýaz sadakalar üçin büdjet işgärlerinden pul ýygnalýar diýen at bilen çap edilen gepleşik çekýär. Türkmenistanyň prezidentiniň kakasy Mälik Berdimuhammedow aradan çykdy. Ilat nowatlara girilen gadaganlygy äsgermezlik edýär. Polisiýadan boyun bolmadyklary saklamak talap edilýär. Dillen edilen maglumat gadagançylygy, güpeýen we telefonlar türkmen häkimetleriniň nişanyny, häkimetler düýe gassaplaryna garşy görüşýär diýen at bilen çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde köp dinlendi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny türkmen görnüşleri 16-njy hepde atly fotosergimiz çekýär. Äherdeniň etegindäki Şährislam Ortatyr şäher galasy baradaky suratlarymyz hem köp görüldi. Azat adalga pul milli we daşary ýurt valyutasy atly videomyzda hem tomoşaçylarymyz köp tomoşa etdiler. Hormatly dinleýijiler, azatlygyň azat pikir aýtmak mümkinçiliginden peýdalanyp, azatlygyň bolýan temalaryna ses goşmagyňyza çagyrýar. Öz pikirleriňizi paýlaşyň. Azatlyk Radiosu Instagramda. Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk Radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk Radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, Türkmenistanyň ýyl at bayramçylygy, it bayramçylygy bilen hem utgaşdyryldy. Üstesine ata kesbi oğlu halal edip prezidentin oğlu Serdar Berdimuhammedow esasy wezipeleriniň daşyndan ýurdun atçylyk we itçilik pudoklarynyň hem prezidenti boldy. Bu habarlar Türkmen hökümetiniň at we it propagandasyny geljekde hem ýokary tutjakdygyny aňladýar we bu urlar Türkmen siýasatyny we ykdysadyetini näme üçin beýle ýokarda goýulýar? Ya olar häkimet daşyndakylar üçin şeýle urmy? Olary awra getirýärmi diýen soraglar döredýär. Biz bu arada Ýaşul Abbas Tener odalky diplomat Nur Muhammed Hanafi bilen telefon arkaly söhbetdeş boldyk. Türkmen döwleti soňky 10 ýyllarda at synatlyga ulun berýär. At bayramçylygyny geçirmek däge guruldy. Bu gerek ol it bayramçylygy bilen utgaşýar. Bir tarapdan atlaryň, itleriň goragullygyny wagdyny propagandasyny boglanyrsa, ikinji tarapdan atlar, itler şol sanyny milli eginmaşlar, däpler, aýdym sallar propaganda, populizm, şahsiýet kulty, edis we korrupsiýany yapmak üçin ulanýar diýen pikirler hem aýdylýar. Siz şol wagt bu atlar başlanyny hökümetde işleýärdiňiz. Aslynda at wagdy näde başlanyny we näme uruldy? Pikirleriňizi paýlaşsaňyz. Hakikaten Türkmenistan öz garaşlygyny gazanandan soň Niýazow şu döwürde ha Türkmenistanyň inni öz baýdagy, öz gerbi, öz giyimli bolmaly ulu ýagnakda aýdypdy. Onuň şonu tender ýaly hani kimin nähil teklipleri bar diýip şonu ýüzlenip onuň ahir soňy bir netije geldik diýip ona habar edip şonu ha gerpde Türkmenistanyň höküman aty bolmaly. At bizim asli esasy baýlykdan berdi. Şondan Türkmenistanyna gerip kabul edilenne orta arasyna ahal-tekati ýerleşdi diýsek, soňra ýerleşdi diýsek ýalňyş bolmaz. Şeýdip atlara ňa-da sönüm berip urdy. Soňundan ýörüti idara döretdi, ýanky at Türkmen atlaryny, ahal-teka atlaryny tohum nühas o Sovet döwrüne tas ýitip şonu inni biz täzeden
ünsürüp kaldırmalı hep şeydip yürüte idare döretti atçılık idaratını. Ha şeydip ha ulu ünsürüp yöne umumi son Berdi Muhammedov'un hovumunu alıp devam edip atlar bayram edip innem atlardan başka niyazdan tafavutlu Türkmen itlerine ünsürüp başladı. Ulu ünsürüye onun da. Näme üçin diýseňiz, öň başga bir döwlete gidilerine, döwlet ýolbaşçylaryna niyazov at götürilýärdi. Berdi Muhammedowni Türkmen tini höderläp sowgat berip urady. Şular ýaly uly öňüm berýärler. Ýöne bu umumy halkymyza näme peýdasy bar diýip bir mesele ortaga çykýar. Şondan pikirleri görsek, şuň ýagdaýda halkımız var aladası kuyu pikiri niyazıp bir maşgalamy eklerken deyip men şu esas halkı gözüňde tutýan ýa-ni bu gullukçylar dälle döwletde işleyen adamlar dälle esasy halkymız gaty agyr ýagdaýda bu ýagdaýda ata ite üns berýärlermi? Bu edilýän hereketler halkymyza näme peýda berer? Kovda atlara, itlere Türkmenin esası bir baylıklarının biri onları üns vermeli yönü. Nur Muhammed Abbaslan sözünüzü böyleyin. Inni şu karasızlık yıllarına at vağdı ullun edilli devam edip otur bir umman. Karasızlığın Türkmenleri diyinni deyip surlarını umman köp zadi berenli gaydılıyor. Eýsem karasızlık yıllarına Türkmenler köpçülükleyin ozal tas yitiren atlarına eýe boldymy? Şunu aýdyp bolarmy? Ýa-da atlar tanqyçylaryň aýdyşaly häkimiýet monopoliýasyna, elitaň ýa-da häkimiýetleriň ýokary gatlykdaky adamlaryň güýmenjesine urulymy? Men şunu aýtsak bolýarna, esasy ýanky bu berilýän ünsür atlary etleri bu halkymyza şuňky ýagdaýda hiç çok peýda berenok. Dogry atlar itler üçin gerek zat. Ýöne bir şuma halky döwürde döwlet ýolbaşçylaryna güýmenje bolup, esasy şolar üçin döredilen zat ýaly bolup görünýär gözümizde. Näme üçin diýseňiz, halkyň atada itede elim degen ok, olary haýsy bir meselem o bodo garyp maşgalada gowursunna at bar. It bolmagy ýene mümkin. Ýöne bular ýaly ýagdaýda mümkin näl kozolukda atlar saklap. Şoň üçin bu esasy ýanky guruply adamlaryň özleriniň güýmenjesi diýsegem ýalňyş bolmaz. Inni Nur Muhammed ağa, Safar Murat Niýazow öz uruny şu at minmezdi. Ol at getirenlerin aýy kaýmasyn diýip çekinýändigini hem gizläp durmazdy. Onuň beýle kän aty hem ýokdy. Ýöne Berdi Muhammedow ýylla ençeme at sowgat berilýär. Şeýle dol ýyl için aýdylmagyna görä atlar bilen ýygy-ýygydan diýdarlaşyp durýar. Olar hakda kitap ýazýar. Halky bolsa özünden daşrakda saklaýar. Siziňçe atlara aşy üns bermeli. Ýöne köý adamlaryň durmuş kynçylyklaryna baş galdyrmalygy, olardan özüni öňürakda saklamagy prezidentiň awraýynamy? Ýok, ýokşun. Bular ýaly hereket atlara, itlere üns berip, halkyň ýagdaýyna hiç bir üns bermän. Bu agyr ýagdaýdan nähili çykalga borka diýip pikir etmän. Edilýän hereketler hiç wagtdan Berdi Muhammedowyň awraýyny galdyrmaz. Näme üçin diýseňiz, dogry, ol Sowet döwrüne tas ýetip diýip Türkmen ýanky baýlygy, atlary, ahaltekatlary, Türkmen itleri ýöne olary şu döwürde galdyranyň bilen halkyň alajasyny etmeseň, ol sen awraýyny hiç wagtdan galdyrmaz. Inni Nur Muhammed ağa habarlardan ma'lum bolýaly prezidentiň ogly vice-premier Serdar Berdi Muhammedow öz esasy işleriniň daşyndan atçylyk, itçilik pudoklarynyň hem prezidenti saýlandy. Bu urlar Türkmenistanyň siýasaty, ykdysadyety ýa medeniýeti üçin ýa-da prezidentiň ogly üçin şeýle möhümmi? Olar prezidenti we onuň ogluny näme peýda getirer? Ve ýene de ýanky ýaşymy diýäli. Esasy bir atçılık itçiliğe Berdi Muhammedow uly Suriýede nişoni gelecekte de şu özü birden prezident bolman yerine doğru häzir garaşylýan zatdyň şu ogly bor diýip pikir edilýär. Şu bolaýanda da şu mesele ortadan aýrylmasyn diýip şu mahallan hem şu atçılık we itçilik guruma ýolbaşçylygy esasy işinden daşary ogluny
şol gurumalara yol baş edip belliýäniniň sebäbi şo diýip pikir etýän. Näme üçin diýseňiz, ol ne oğluny awra getirer, ne özüni, näme üçin diýseňiz esasy awra gazanjak bolsalar halkyň aladatyn etmeli. Birinji nowatda halkyň aladaty, soň galan zatlar ikinji, üçünji nowatda bolubeler. Şoň üçin bu etýän hereketleri ne özüne, ne oğluny awra getirmez. Inni Nur Muhammed ağa atçylyk, itçilik puwdoklary siýasatdan aýrylyp halkyň özüne goýulsa bolmazmy? Atalar birden bu dawaralardan çekilip, bu işlerden çekilip, has möhüm işler bilen meşgullanıp bilermi? Şeýle bir zady gözeňine getirip bilýärsiňizmi? Hakykatdan hem bu puwdokdan atçylyk, itçilik puwdokdan ellerini çekip, esasy ýanky ykdysadat hem sosial meseleleri ünsürseler, ol bizim hemmemizin esasy bir arzumuz. Ýöne bu arzular arzu bol kalýada. Gynansaňam beýle zat ne şuny ne gelecekde görnüp duran zat däl. Näme üçin diýseňiz, bular her çeşitli özüne güýmenje tapçak bir oýunjak oýnaýan ýaly halka berilmez, halka berilýände halk buň başaryp bilmeýär. Näme üçin diýseňiz, ýaňa maýlyk geçdik. Bu halka agyr ýagdaýda özlerini ekläbelse zor bolýy. Şoň üçin bir ýanky puwdoklardan el çekip, esasy alazalary halk bolsa, ha şonu awra gazanyp bilerler. Hormatly dinleyijiler, bu Ýaşyl Abbassener, odalky diplomat Nur Muhammed Hanahyň pikirleri. Eýsem Türkmenistanda atçylyk, itçilik ýa-da döwlet siýasaty barada, ykdysady ýagdaý barada, beýle kynçylyklary barada size nähili pikirler bar, garaýşlar bar. Bu arada bize ýazyň, telefon edin, aýdyň. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonuňyza ýükläňizden soňra petiklenen Sultanda Azat Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi uçurman biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine isilendik mazmunny mail uguradyň. Gepler Azatlyk radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemini Türkmenistan bilen bagly soňky maglumatlary bilen dowam etdirýär. Türkmenistanyň Newt gaz senagatyna maýa goýumlaryny çekmek baradaky halkara forumy himayetkär saýlýar diýip Trend Newt gaz elektron gazetine salgylanyp habar berýär. Neşriň maglumatyna görä Dragon Oil kompaniýasy Türkmenistanyň neft we gaz senagatyna maýa goýumlaryny çekmek üçin geçiriljek halkara maýa goýum forumynyň birinji himayetkärläriniň biri boldy. Bu habar mart aýynyň başynda ýurdun neft gaz puwdogy we beýle kurlar üçin alynan uly kart serişdelerini öz wagtyna ýerine gaýtarmak. Aýratynda çekilen serişdeleriň hasabyny gurulan senagat kärhanalaryny taslama kuwwatyny çykarmak meseleleriniň ýüze çykan we Türkmen manadynyň hümmetiniň rekord derejede gaçan wagtynyň ýa-da gawat gelýär. 12-13 maýda geçjek foruma öňdewarjy milli we halkara neft gaz kompaniýalarynyň, halkara mali uramalarynyň wekilleriniň we bilermenleriň gatnaşmagyny garaşylýar. Emma synçylar soňky ýyllarda özüniň iň agyr ykdysady çökünlüğini başdan geçirýän Türkmenistanyň daşary ýurt maýalaryny çekmek mümkinçiligini soragatsyna alýar. Bu soraw odalky daşary ýurt kardylarynyň ýerine gaýtarylmagy baradaky talaplaryň fonuna ýurtdaky adyk ketmeçiligi we manadyň dollarlaryň arasynda hükümetiniň barha petilmegi bilen hassa ulaljagy meňdýär. Resmi maglumatlara görä Türkmenistan 2009-2011 ýyllarda Hataýdan ýurdun neft gaz puwdogyny ösdürmek we eksport edilen gazyň hasabyny üldüşmek maksady bilen 8 milliard dollardan gowrak karz aldy. Gurbanguly Berdimuhammedow mart aýynda hökümet maslahatyna bu puwdogy Abaşanyň 8 milliard 800 milyon dollaryndan gowrak meçhörde daşary ýurt karzynyň çekilendigini aýtdy. Ýöne prezident Tadahanyň ýazmagyna görä karz serişdelerini öz wagtyna gaýtarmagyň,
Aýratynda çekilen teristelerin hasabyna gurulan senagat kärhanalaryny taslama kuwatyna çykarmagyň wajypdygyny hem nygtady. Şeýle dol kardalynan teristeleri gaýtarmak bilen baglanyşykly meselelerin ýerine ýetirilişi bilen gazaklanyp toplumyň ýolbaşçylarynyň hasabatlaryny dinledi we Türkmengaz, Türkmennewt döwlet konsernleriniň, Türkmen Geologiýa döwlet korporasiýasynyň çekilen kar teristelerini wagtyna gaýtarmaklar üçin puwdoklaýyn kärhanalaryň taslama kuwatyna çykarylmagyny talap etdi. Adatça bolşýaly mart aýynda hökümet mejlisinde jikmejiklikler açylmasyda baş prokuror Batyr Attaýowyň hasabatyndan ýurdun ýangıç energetika toplumynyň düdümlerini döwlet başçylarynyň tawsyrygyna laýyklykda prokuror barlyklarynyň geçirilenligi, çekilen daşary ýurt kar teristelerini netijeli öldürmek we olar wagtyny gaýtarmak meselelerini käbir kemçilikleriň ýüze çykarylanyny habar berildi. Şeýle-de prezident oňa daşary ýurt kar teristelerini, maýy goýumlaryny wagtyna gaýtarmak bilen baglanyşykly meseleleriň ýygyderli barlanmagyny, seljerlip durulmagyny tawsyrdy. Emma fiýinçiler bu hil tawsyrlyklaryň köplenç ýygynyň bolmaýanlygyny we ýurtda hut prezidentiň özüniň inisiatiwalary bilen amala asyrylýan gymmat bahal taslamalaryň köpüsiniň özüne ödemek mümkinçiliginiň taslama kuwatyna ýetirilmeginiň tassan mümkin näligini aýdýarlar. Yerli fiýinçileriň sözlerine görä, bir Japonlar bilen gazdan benzin öndürmek üçin gurulan zawodlar toplumy, Belaruslar bilen garlykda gurulan kaly dökünler kärhanasy, täze demir ýol ulgamlary, Aşgabatdaky we Sewitlerdäki täze uçar mendirleri, Türkmenbaşy porty, Awadaky we başga ýerlerdäki kaçan mehmanhanalar, beýleki deskalar babatda hem şeýle boldy we bu ýagdaý odaly taslamalaryň ykdysady mansynyň öňünden ýeterlik seljerilmezligi, yerli reallyklar bilen bagly. Hökümet soňky ýyllarda guruluşyk senagat toplumyna 2 milyard 682 milyon Amerikan dollaryny golaýmak çördi. Ulug aragatnaşyk toplumuna 1 milyard 5,5 milyon Amerikan dollary meçördi. O hojalyk toplumuna bolsa 822 milyon 200 min Amerikan dollary meçörünü daşary ýurt kar teristleriniň çekilenligini aýtdy. Bergileriň üzülmegi prezidentiň gaýta aýdysyndan hem görnüşi ýaly bu teristleriň hasabyna gurulan senagat kärhanalarynyň taslama kuwatyna çykarylmagy bilen bagly. Emma bu işin gelecekde ne edip amala asyryljakdygy aýdyňlaşdyrylmaýar. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleýijiler, hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Türkmenistan Birleşen Milletler Romasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň 20 aprelde geçiren nowatdaky mejlisinde gender dengligi meseleleri we aýarlaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek boýunça BMG Zenanlar Idarasynyň ýerine ýetirji geňeşiniň 2022-24 ýyllardaky agdalygyna saýlandy diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi habar berýär. Bu çözgüt Türkmen hökümetiniň ýurdun jemgyýetçilik syýasy, ykdysady, sosial we median durmuşyna aýarlar çekmek gabat edýän tagallalaryna gabat gelýär. Aýarlaryň ýagdaýyny gowulandyrmakdaky derwäis milli resminamalaryň biri hem Türkmenistanyny gender dengligi boýunça 2021-2025 ýyllarda edilmeli işleriň milli plany bolup durýar diýip habarda bellenýär. BMG Zenanlar BMG'nyň Baş Assambleýasynyň ýardym merci edarasy bolup, BMG'nyň gender dengligi we aýarlaryň hukuklaryny we mümkinçiliklerini giňeltmek meseleleri bilen meşgullanýan edaralarynyň işiniň netijeligini ýokarlandyrmak maksady bilen 2010-njy ýylda döredildi. Bu düzüm gender dengligini üpçün etmek boýunça BMG'nyň işini utgaşdyrjy esasy düzüm hökmüne çykyş edýär. BMG ýananlaryň ýerine ýetirji geňeşi esasy ýolbaşçylyk wezipelerini alyp barýar. 51 agdadan ibarat düzümüň agdalary BMG'nyň ykdysady we durmuş geňeşi tarapyndan 3 ýyl möhlet bilen saýlanýar. Halkara we yerli hukuk toporlarynyň hasabatlaryndan, Türkmen aktivistleriniň sosial ulgamlardaky çykyşlaryndan ma'lum bolýaly, Türkmenistan dünýäde iň bir repressiw ýurtlaryň biri bolup, resmi Aşgabat esasy azatlyklaryň we hukuklaryň ýygyderli bozulmagyny, şol sanyny metduat, söz, pikir beýan etmek we ýygnanşmak azatlyklarynyň durmuş ýüzüni tassan bolmalygyny berk tankyd edilýär. Esasy hukuklaryň we azatlyklaryň ýygyderli bozulmagy hususan aýal gyýlaryň, eneleriň durmuş ýaşaýyş şertleriniň agralmagyna,
olaryň saglygyna, şol sany beýwagt ölümine we käte öz zanlaryna kas etmeklerine sebäp bolýar. Emma hökümet bu ýagdaýlar barada syzyp çykýan habarlary ne tasdikleýär, ne de ret edýär. Şeýle-de ýurtdaky agyr ykdysady kynçylyklar, giň ýaran korrupsiýa we işsizligiň ýyl-ýyldan ösmegi aýal gyzlaryň barhakän edilmegine, eklenç üçin her hil agyr az tölegli işlerde işlemegine, kehalatlarda iş berjileriň jynsyz zorluklaryna çydamagyna sebäp bolýar. Ten satmaga mezur bolýan denanlar da bar diýip radionyň söhbetdeşleri aýdýar. Mundan başga Türkmenistanly aýal gyzlaryň her ýylyň 8 mart baýramçylygyna hem ala tutulýany, prezidentiň adyndan berilýän ujuýpsyz pul sowgatlarynyň hem diňe döwlet edaralaryna işleýän we okuyan aýal gyzlara berilýänligi, has mätäsdenanlaryň bu sowgatdan hem mahrum edilýänligi habar berilýär. İkinci tarapdan büdjet edaralaryny işleýän ýa okuwçy, student aýal gyzlaryň hem hökümet tarapyndan gurulýan dürli syýasy, medeni çärelerde, ýogorlarda öz meýillerine garşy ýurtdaky bagtyarlygy dawralandyrmak üçin mut ulanylýanlygy, milleşikleri satyn almaklar üçin artykmaz çykdazylara mezur edilýänligi, emma olaryň işlerini, okuwlaryny ýitirmekden gorkup seslerini çykaryp bilmeýänligi habar berilýär. Şeýle-de ýurdun ýokary okuwjaýlaryna giň ýaranyny aýdylýan korrupsiýa garyp maşgallarda kemale gelen zehinli gyzlaryň okumagyna we hüner almagyna böwet bolýar diýip synçylar aýdýar. Ýurtdaky işsizlik we barha ösýän garyplyk Türkmenistanly denanlaryň müňlerçesiniň daşary ýurtlara iş gözläp gitmegine getirse, olaryň müňlerçesi ýany ýollaşlaryny daşary ýurtlara iýerip, uzaga çeken pandemiýa aladalarynyň arasynda çağılary bilen yekelikde, kösençlikde garlylar. Emma muňa garamazdan daşary ýurtlarda öz haklaryny talep edip, hökümet tankytlamagy hetdeden Türkmenistanly denanlaryň özlerine, garnaşlaryna garşy basys, gorkulmak finansyklarynyň hem ulanylýanlygy aýdylýar. Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatiwasy topar 2018-nji ýylda BMG'nyň aýal gyzlara garşy diskriminasiýany, kemsitmeleri ýok etmek baradaky komiteti üçin alternativ hasabat taýýarlady. Bu hasabatda Türkmenistanly aýal gyzlaryň hatda dukanlarda çäkli ýagdaýda satylýan çilim, temmäki önümlerini satyn almakdan hem mahrum edilýänligi habar berildi. Elbetde, bu ýurtdaky kemsitmeleriň diňe bir bölegi. Adatlyk radiosy we beýleki garaşly neşirler Türkmenistanly denanlaryň sürüjülük şahadatnamasyny almak ýa bar bolan şahadatnamalarynyň möhletini uzatmak. Hatda geýjek eşikleri, ulanjak kosmetika ferişdeler babatda hem dürli kynçylyklary we çäklendirmelere sebäp edilýänligini habar berýärler. Gepleýär Adatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň nowatdaky sanynyň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinleýäniň üçin köp sag bolun. Onu Pragadaky studiýadan men Ýogşan Nurwan alyp bardym. Adatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň. Lorundan aýrylmaň. Lorundan aýrylmaň. Lorundan aýrylmaň. Lorundan aýrylmaň. Lorundan